Tarihdaky iň gorkulu eksperimenti amala aşyran adamlaryň ýene-de biri siziň şu suratda görýän adamyňyz bolan Josef Mengele. Josef Mengele asliyetinde kim bolan? Bilýänsiňiz, 2-nji jahan uruşynda ýewreýleriň iň köp saklanan we gyrlan ojagy, ýagny konslager bolan ýer Oswiecim hasaplanylýar. Bu görýän adamyňyz bolsa Josef Mengele şol ýerdäki iň ýokary derejeleriň birini eýelep, hatda tutuşdaýan Oswiecime gözükçilik etdi diýseňem boljakdy. Aslında oňa Adolf Hitlerden gelen tawşark şeýledi. İlk wada haýwanlarda, mör-möjeklerdäki keselleri öwrenip, soňra adamlarda syna gedip, adamlary işe yaramly etmeli. Emma onuň kellesine bu pikirdäle başgarak zat dele. Näme sebäpli? Gülýal gezip bören ýewreýler baka biýuna haýwanlary öldürmelmişin. Ol şu pikir kellesine salandan soň ýewreýler tutup, olara hatda size gidirjek narkozma da dözmeýän diýip, olar diýerligine, içindäki böwregini, şuňa meňdeş organlaryny alýady, täzeden bar git işle diýip uradýar. Adam işle diýeri gal bilse 2-3 ýyl diýeri galýa, başarmasa şol duran ýerine ejiden halatyna atyp ýok etýärdiler. Şeýle ýoguzluklar başyndan geçirden adamyň iň uly eksperimentleriň biri de ekizler eksperimenti bolupdyr. Bu näil eksperiment? Ekizler eksperimenti ile näilki gözüňe gelýän zat, ol nädeňde ekiz şaga dörýär, nädeňde ekizleri 3 edip 4 edip bolar diýen pikir bilen we şeýle pikir soň durmuşa geçirse, onu German halkynyň has hem ösüp köpelip dünýäniň gözüne çaýyljagyny ananýardy. Şeýle zatlar gözüne tutup, ol bir näçe sany ekiz şagalar tutýar da olary birleşdirip görýärdi. Ellerini goparyp ýerine dakyp, hatda olaryň gözleriniň renklerini çarşmak üçin gözlerine şol duruşuna ukolaryp dürli renkler goýýarmak isleýän halatlarda bolupdy. Şeýle ýoguzluklar bu adam eden işleriniň diňe birje bölejigdi.